Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdar. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başyny hormat prezidentimiň adyna urada münasibetli gelen gutdaw bilen tanışýas, onu şeýle diýilýär. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow Palestina döwletiniň halkynyň adynan kimde hut öz adymdan mukaddes uradaýynyň ýetip gelmek münasibetli siziň al-Hedratiňizde dogonluk Türkmen halkyna gutdawlarymyzy iýermek bizi begenirýär. Beýik bir wardan siziň al-Hedratiňizde Türkmen halkyna we tutuş musulman ümmatyna awadançylyk we rawançylyk dilek edýän. Siziň al-Hedratiňiz saglyk we bagyt bardaky iň gowy arzuwlarymyzy kabul etmeňizi haýyş edýän. Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Paýtagtymyzda Türkmenmaşy Döwlet Täzirçilik Bankynyň hemde Senat Padarlar Täzirçilik Bankynyň dolanyş idaralarynyň täze binalarynyň açylyş tawarasy münasibetli hoşgalyk maksady geçirildi. Bank ulgamynyň desgalarynyň açylmagy şanly sene watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllygyny başlanýar. Hemde ýurdumyzyň ýygyderli ykdysady ösüşiniň, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokurlanýanynyň aýdyn suwutnamasy. Matlagda gatnaşylar işleme döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly arkadaşymyza sag bolsun aýtdylar. Bank ulgamyny ösürmek milli liderimiziň ykdysady strategiýany durmuşa geçirmek esasy ugurlarynyň biridir. Ykdysady siýasatda maliýe bank ulgamynyň idaralarynyň eýilýän möhüm orny olara berilýän wajyp wezipe bilen şertlenenler. Şol wezipeler hojalyk toplumynyň durly puwdaklarynyň aratynda pul görnüşindäki serişdirilen netijeli paýlanmagyny üpçün etmekden, ykdysadyýetyň bätleşige ukyply we täzeçil bolmagyna ýardam etmekden ibaratdyr. Türkmenistanyň garaşlyk ýyllaryna hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň alyp barýan sağlaşykly döwlet siýasatynyň netijesinde milli bank ulgamy kemale getirildi. On hereket etmeginiň binýadyna goýulan düýpli ýörelgeler durmuş ugurly ykdysadyýetyň talaplaryna laýyk gelýär. Häzirki wagtda berkeýän bazar gatnaşyklarynyň we durmuş ykdysady özgertmeliň şertlerini banklaryň uzak möhletleýin ötüşine ygtybarlygy we durnukgullygy üpçün etmekde. Türkmenistanyň bank ulgamyny ösürmek döwlet maksatnamasy uly goşant goşýar. Ýurdumyzyň bank ulgamynyň ygtybarlygynyň epetli ýokurlandyrylmagy şol maksatnamanyň dolu durmuşa geçirilmeginiň esasy netijesi bolmalydyr. Bank işini kämilleşdirmek, hususan qarz berilişini ösürmek möhüm ugurlaryny kesitlemek baradaky meseleler bank işini guramagy häzirki döwrüň ykdysady ýagdaýlaryny hem döwlet ötüşiniň geljegini gözegine tutup, innowasion taýdan çemeleşilmeginiň zerurdygyny belleýän hormatly prezidentimiziň kim işi üns merkezine durýar. Häzirki zaman bank düzümleri bu işleň ýerine ýetirilmegine laýyk gelýär. Türkmenistanyň banklarynyň köp bölegi hemde olaň şahamçylary öňdewarjy tehnologiýalary we döwrap enzamlar bilen üpçün edilen täze binalarda ýerleşýär. Banklaryň täze häzirki zaman idaralary gurulýar we mali hemde maddi enzamlaryň binýady puhtalandyrylýar. Maslada gatnaşylar işlemäge döredilen şertler üçin milli liderimize hoşallyk bildirdiler. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýygyderli tagalat netijesinde ýurdumyzyň uluw logistik ulgamy ösen halkara derejelerini çykýar. Munyň özi geografik taýdan amatly ýerleşen Türkmenistanyň tutuş iklimiň möhüm uluw üsaşyr geçilgesi hökümindäki derejesini tasdikleýär. Şunun bilen malykda ýurdumyzyň şäherlerini halkara ülümlerine dol laýyk gelýän häzirki zaman uluw ýollarynyň gurulşygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Türkmenistan halkara ähmiýetli başlangyçlar öňe sürmek bilen olaryň üstünlükli durmuşa geçirmegine iýişen gatnaşýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň tagalaty bilen öňe sürilýän dünýä ähmiýetli başlangyçlaryň ul üstünlükleri we senýäniginiň nowatdaky suwutnamasyr. Uzunlygy 600 km barabar bolan Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň gurulmagy, ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçirjilik ukybyny, logistik hyzmatlarynyň kiýilini ýokurlandyrmagy, halkara uluw üsaşyr düzümini hemde gadymy kerwen ýollarynyň ugruna ýerleşen goňşy ýurtlar bilen sowda ykdysady gatnaşyklar giňeltmäge mümkinçilik berer. Häzirki wagtda Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli ýolunyň gurulşygyny ýol gurulşykçylar ihlas edekme çekýärler. Bu ýolun ugruna ekli zerur bolan ugurdaş desgalar bina ediler. Umumy ýyny 34,5 metr barbar bolan döwrwap ýoluň ugruna ýanyş goýujy beketler, teknika hyzmat bölümleri, çaýhanalar, mihmanhanalar we beýleki zerur desgalar bina ediler. Bu bolsa Aşgabat Türkmenabad ýolunyň ekli görkezleri wagtda ýokary halkara ülümlerine dol laýyk gelmegini üçin eder.
Yurdumuzda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin strategik taýdan wajyp bolan ýokary tiýillikli awtomobil ýoly paýtatymyzy yurdumyzyň okully ösýän welaýatlarynyň biriniň merkezi bolan Türkmenabad şäheri bilen baglanşdyrar. Umumy bahaty Amerikan Birleşik Ştatlarynyň 2 milliard 300 milyon dollaryny barbar bolan taslamada awtomobil ýolunyň gurulşygyny 3 tapgyrda amala aşyrmak meýilleşdirildi. Şeýlelikde diňe bir ýurdumyz üçin näle isem tutuş tebitiň döwletleri üçin ähmiýetli boljak ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň gurulşygyny 2023-nji ýylda tamamlamak meýilleşdirildi. Aşgabat Türkmenabad ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň gurulmagy Türkmenistanyň ýol gurulşy düzüminiň işiniň kämilleşdirilmegine, ýurdumyzda logistika ulgamyň ösdirilmegine, şeýle halkara ulag üssaşyr geçilgeleriniň giňeldilmegine ýol açar. Munyň öňünde ýurdumyzda hormatly prezident bilen taýlasy bilen Beýik Ýüpek ýolunyň ury boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň işçiňleşdirilmegine gönükdirilýän anyk işleriň aýdyň netije berýändiginiň nowatdaky suwtnamasydyr. Ýokary tiýillikli awtomobil ýoly ýurdumyzdan üssaşyr geçýän ýük gatnawlarynyň goňşy Özbegistana we ondan aňryk köp ugurly ulgam boýunça durly iklimlere tarap dowam etmegine mümkinçilikderidir. Aşgabat Türkmenmaşy ýoluny tiýillikli awtomobil ýoly bilen biriktirilmegi netijesinde bolsa Aşgabat Türkmenabad awtolow ýoly Türkmenmaş şäherindäki halkara deňiz portuny, ondan aňryk bolsa Ýewropa, Kawkaza we part hemde Oman aýlaglaryna tarap oňoýly gatnawlaryň ýoly goýulmagyna şertdiridir. Taslama boýunça Aşgabat Türkmenabad ýokary tiýillikli awtomobil ýoly bir ugurda 3 ulag zolokly we bir ätiýanşyk zolokly, 2 ugurda jem 8 zolokly bolup, umumy ýyny 35 metre golay bolar. Aşgabatdan Türkmenabada şeýle awtomobil ýolunyň howpsuzlygyny üçinetmek maksat bilen ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň maşynyny Aşgabat şäher tarapyndan ýol gözegçilik gullugynyň merkezi bekedi 2 nokotda 2 ugurda bir-biriniň garşysyna jem 4 san diň jarş meýdançasy ýerine ýetirler. Derýalaryň üstünden geçýän 4 san köpüri, demir ýoluň üstünden geçýän köpürleriň 4-si, awtomobil ýolunyň üstünden geçýän 20 san köpüri. Mundan başga mallar üçin geçilge ýoly, durly zerurlyklary kanagatlandyrmak maksatly, durly ölçeglerde jemi 76 sany, ýerasty geçilge suw akawalary 40 san köpüri we durly iňlikdäki suw geçirýän turbolaryň 330 ýerine ýetirler. Şeýle suw, gaz, elektrik we beýleki üçinçilik ulgamlary bilen kesişýän nokotlarda inženerçilik ulgamlary üçin geçiş gurulşlary gözüňde tutulýar. Awtomobil ýolunyň ornuny ulaglara teknik taýdan hyzmat ediş bölümleriniň oňsyny ýerleşdirmek meýilleşdirildi. Şeýlelikde awtomobil ýollarynyň gurulşygy işçiň kiýetete ýolýar. Bu bolsa hormatly prezident bilen bu ury boýunça öňde goýan wezipeläriniň üstünlikli ýerine ýetirilýändigini has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Häzirki döwürde hormatly prezident bilen ýaňdysy taýlasy netijesinde Beýik Ýüpek ýoluny dikeltmek baradaky başlangyç Türkmenistanyň ulag ulgamabatda milli strategiýasynyň esasyndyr. Yurdumyzyň pudoklaryny döwürwap etiltimatlar giňden ornaşdyrmak, halkara tejribesinden uralyp işlere sanly ulgamy ornaşdyrmak möhüm wezipedir. Hormatly prezidentimiň nutgy ýaly işleriň döwürwap derejede dolandyrylmagy häzirki döwürde esasy ur bolup durýar. Şunukda nazardan geçirilýän işler oňy netijeleri bersenýär. Maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşi her bir işde öňe düşli gadynmagy şertlendirýär. Şundan uranyp halkara tejribeler öwrünilýär. Hormatly prezidentimiň döwürwap işlemek boýunça ketgitden wezipelerinden uralyp, türkmen nevçileri sanly ulgam bilen bir hatarda önümçiligi has oňoýly innowasion enjamlary ornaşdyrýarlar. Bu orada Türkmen Neft Döwlet Konserniň Türkmen Aragatnaşyk agentligi bilen ysnışykly işlemegi oňy netijeleri bersenýär. Udinady meýdançasy Balkan welaýatynyň şäherlerindäki ençeme ýyldan bäri işlenilýän barsa gelmez Neftgaly käniniň takminan 35 kilometr gün ortasyny Gyzylgum bükülmesiniň Hadar deňiziniň kenaryaky zowlugyny ýerleşýär. Bu ýerde goýularyň gazyw işleriniň alınıp barylşy sanly ulgam arkaly dolu gözegçilikde saklanýar. Gerek yerine değişli teklipler verilýär. Synaw tejribe hökmünde amala aşyrylan çözgütler has kämilleşdirilip, inniki gadyljak goýularda düzgünleşdirip ulanmaklyk gözüňde tutulýar. Türkmen alimlerining we geologlarynyň şaklamalaryna görä, bu meýdançanyň çäklerini gyzyl reňkli çökünleriň has aşarak çuňluklaryny neft gorlarynyň bolup biljekdigine güwä geçilýär. Bu çaklamalar anyklamak maksat bilen häzirki wagtda türkmen nevçileri takminan 9000 metr çuňlugy şelli gazyw işlerini amala aşyrmaklygy mümkinçilik töredip bilýän degişli işler ýerine ýetirilýär. Türkmen nevçileri ýurdumyzyň neft pudogyny ösdürmek we şeýg neftiň çykarylşynyň möçberini artdyrmaklygy gönükdirilen ýetgiderli gollawy hemde hemişelik aladasy üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler.
Yurdumyzyň hususiyetçileri dürli maksat esenat önümlerinin bir hatarda. Berkarar watanymyzda azyk bolçulugynyň dördülmegine de özleriniň sallamly goşunlaryny oşýarlar. Deýişli podokda ýokary netijelerin gazanmagy gowandyrjy ýagdaýdyr. Ak bazarlamyzda azyk önümleriniň bolçulugynyň döredilmegine Lewap welaýatynyň telekeçilerim uly işçilik görkezip her bir güni her bir aý anamly zähmet ýeňişlerini weseýärler. Senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy ýaňy ýakynda açylyp işe ýerdilen Türkmenawat şäherindäki şokolat önümleri hususy kärhanasynyň işçi hünärmenlerim uly zähmeti bilen toý deserhanamyzyň saçaklamyzyň bezewi bolan et we et önümleriniň dürli görünüşlerini ilata bökdönşe ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Türkmenistan parahatçylygy we anaşmaň watan ýylyna ulanylmagy berilen bu hususy önümçülükde her günü mal etiniň 1 tonnadan gowra gaýtadan işlenip, et we şokolat önümleriniň 25 goly görünüşi taýýarlanylýar. Olardan ýarym kakadlan görünüşde şokolat önümlerini, gaýnadylan görünüşdäki şokolat önümlerini, gaýnadylyp kakadlan şokolat önümlerini we beýlekleri görkezmek bolar. Şeýle-de bu ýerde taýýarlanylýan şokolat önümleriniň bizim öçüliň dürli görünüşleri alçynyň islegli haridine uğurlayap, önümçülüň bökdönşe ýola goýulmagyna hususy kärhananyň mallarçylyk hojulygynda ýedilýän ýeri şahly mallardan alınýan mal eti esasy çymal bolup hyzmat edýär. Işleri barha ilerleýän döwrewap önümçülükde daşary ýurdlaryň kämil enjamlary oturdylyp, öňürleýän önümlüň hil derejesine aýratyn uly üns berilýär. Taýýar azyk haritleri ýygdyr hil barlygyndan geçirilýär. Muňa bolsa bu ýerde talablaýyk enjamlaşdyrylan barlykhanada döredilen şertler dol mümkinçilik berýär. Önümçülüň goloýuny et we et önümlerini yerlemäge niýetlenilen dükkan hereket edip, tagamly we ýokary hili şokolat önümleri satyga çykarylýar. Şeýle-de welaýat merkezindäki Türkmenawat şäheriniň sowda nukatlaryna uğradylýar. Hususy kärhananyň agzybir eşgälleri ýurdumyzda keçi we orta telekeçiligiň ösdürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly ünsy ýygdyr gollawlary üçin hormatly prezidentimiz özleriniň alkyşyny we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Häzirki wagtda işlerini ýokary netijeli alyp barýan kärhanalar döwür bilen aýakdaş gitmekde nusgalyk işler bitirýärler. Şeýle kärhanalaryň hataryny Mar şäherindäki gerçek harit nişanly aýakap önümlerini önürýän hususy kärhanany görkezmek bolar. Bu kärhanada hormatly prezidentimiň döwrüň talabyna laýyklykda işlemek bilen özümizde önürilýän önümleriň möçberini hasam artyrmak boýunça ketgitden wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde netijeli işler alynyp barýar. Ýokary hili döwrewap aýakaplaryň önürilmegi şanly senelere öz bolşy sowgatdyr. Häzirki döwürde telekeçiligiň ösdürilmegi hormatly prezidentimiň beýik özgörtmeleriniň esasy ugurlarynyň biridir. Hormatly prezidentimiň öňden görjülükli siýasaty taýyny ykdysadyýatyň hususy pugdagynyň ösdürilmegine aýratyn üns berilýär. Ol ýokary netijelen gazanmagyny üpçün etýär. Bu ýagdaý milli ykdysadyýatymyzyň köp ugurly ötüje eýe bolýanlygyny äşkär etýär. Yurdumyzyň altyn gadnatyna deňelýän telekeçiler gahrman arka dagymyzyň taýty tagalalar netijesinde halkymyzyň ýokary hili önümleri we hyzmatlary bolan isleglerini kanagatlandyrmak uğruna uly işler alyp barýarlar. Hormatly arka dagymyzyň öwüt ünnöglerinden uğur alýan türkmen telekeçileri daşar ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öňürmek bilen içerki bazary dolup üçin etmek hemde eksporty uğratmak şeýle-de sebitlerdi ilatyň iş bilen üçinçiligine goşun goşmak uğruna oňy netijeler gazanýarlar. Tenaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary bolan hususy kärhanalar döwrewap işleri ýola goýup, ýokary hili önümleri öňürmek bilen halkymyzyň ösen itleglerini kanagatlandyrmagy we milli ykdysadyýatymyzyň kuwatyny hasa pugtalandyrmagy münasip goşun goşýarlar. Mar şäherindäki gerçek harit nişanly aýakap önümlerini öňürýän hususy kärhanada da kämil tehnolog enzamlar arkaly dürli görnüşli we dürli ölçekdäki aýakaplar öňürilýär. Kärhanada hormatly prezidentimiň telekeçiler gollamak baradaky tagallalaryndan uruklanyp, öňürilýän önümleň kilini ýokarlandyrmak we görnüşlerini artdyrmak şeýle-de iş orunlaryny köpertmek boýunça ýygdyrly işler alınıp barylýar. 2015-nji ýyldan bäri ýokary hili aýakap önümlerini öňürýän kärhanada häzirki wagtda iş orunlarynyň sany 500-de ýetdi. Şolaň aglawatynyň gelin ýyllardygyny aýratyn bellenmäge münasipdir. Kärhananyň hünärmenleri ýyleşlerimiziň isleglerini öwrenmek bilen döwrewap, göze gelýär we rahat aýakaplaryň dürli görnüşlerini öňürýärler. Gerçek harit nişanly önümleň sanawyna esasan ýeňil aýakaplar, öýde sport bilen meşgullananlar we gedelen jedelerine geýilýän aýakaplar, mata köwüşler şeýle-de lukmançylyk idaralarynyň işgärleriniň köwüşleri bar. Soňky wagtlarda kärhanada halk hojalygynyň dürli ugurlaryna ulanyp bilinjek ädiklerim öňürilip başlandy. Döwrewap täze aýakaplar uly meşgullyga eýe bolýar.
Buyurmalary görä önümçiligiň kuwatyny artdyrmak mümkinçiligi bar. Önümçiligiň ähli tapgyrynyň häzirki zaman ilminiň öňdebarjy usullary bilen amala aşyrylmagy milli ayaqqaplarymyzyň üren ýokary hille bähleşige ukyply bolmagyny şertlendirýär. Gerçek harit nişanly ayaqqaplary önürýän husus kärhanatynyň ýylyň fenagatçysy ýen orda ýeňji bolmagy kärhananyň önümleriniň hiliniň ýokarlanýanyna şaýatlyk edýär. Husus kärhananyň agdyr işgärleri telekeçilik göstermek boýunça döretýän giň mümkinçilikleri hemem dörejlikli zähmeti bilen halkymyza hyzmat etmäge berilýän gollaw himayatlar üçin hormatly arkadaşymyza alkyş döwlerini aýtýarlar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň şahar kunjyny durmuş, medeni we önümçilik makfatly binalaryň gurulşyna has giňerim berilmegi, şol gurulşyklara husus telekeçilik işi bilen meşgul bolýan ýeşlerimiziň işçiň çekilmegi, güneşli diýarymyzda durmuş ykdysady we medeni taýdan düýp özgertmek babatda hormatly prezidentimiň tarapyndan öňde goýulan il ýurt bäkfitli wezipeleriň öz wagtyny bu öňün çözülmegine ul ýardym berýär. Bu aýdylanlar bolsa Ahal welaýatynyň Bekardan etrawynyň Sünçü owasyna ýerleşýän Ak Ýaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bakça önümleriniň we miweleriň suwlaryny önürýän husus kärhanasyny häzirki wagtda alınıp barlayan işlerdenem aýdym görnýär. Hormatly prezidentimiň Ahal welaýatynyň senagat puduny ösürmäň esasy ugurlar hakyna kabul eden kararyna laýyklykda Ahal welaýatynyň Bekardan etrawynyň Sünçü owasyna bina edilen bagça önümleriniň hemem miweliň içgilerini önürýän kärhananyň işimdigi barha ilerleýär. Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Ak Ýaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bu hususy kärhanasynyň taslimy kuwatlylygy 1 sagatda 8 tonna miwe içgilerini önürmäge niýetlenip, onu dünýäweli kampaniýalaryny öndürilen iň kemil enjamlar oturdulan. Kärhananyň işe ýertilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde miwe içgileriniň bir neçe görünüşi önürilýär. Geljekde bolsa bu kärhanada ila tarapyndan köp esle bildirilýän miwe suwlarynyň has köp görünüşlerini önürmeklik gözeňine tutulýar. Kärhanada önümçilik bölümleriniň ikisini has takygy taýýarlaýjy hemem gaplayjy bölümlerde ähli işler häzirki zaman azyk tehnologiýasynyň iň kemil telsimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dürli miwe önümlerini Germaniýa döwletinden getirilen ýörüte garanylan goşulmagy arkaly miwe suwlary taýýarlanylýar hemem 7 gün ýen ýazgyly owadan gaplara gaplanylýar. Ak Ýaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bagça önümlerini hemem miweliň suwlaryny önürýän kärhanasyny öndürilen önümler dowrubap enjamlaşdyrylan hil barlyk hanasyny gözden geçirilýär. Kärhanada öndürilen ýokary hili önümler ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sowda nukatlaryna uğradylýar. Kärhana önürlen önümleri sowda nukatlaryna uğratmak üçin keçi ýük awtologary bilen hem öpçün edilen. Häzirki wagtda bu ýerde işçi hünärmendleriň 60-dan gowragy zähmet çekip işler çalşyk esasyna anyp barlyar. Kärhananyň agzawir işgärleri döredilýän şertler mümkinçilikler üçin arkadaky prezidentimize alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Daşowut welaýatynyň telekeçilerim hormatly prezidentimiň döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerini netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depkinlerini hasam güýçlendirýärler. Welaýatyň Niýafadynak etrawynyň şäherine ýerleşýän Kämil Gurji Hojalyk Jemgyýetine alınıp barlayan işlerim gowonurjydyr. Berkar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşowut welaýatynyň telekeçileri Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýeliniň häzirki günlerinde alınıp barlayan işleriň depkinini sähelçede gowşatmaýarlar. Kämil Gurji Hojalyk Jemgyýetiniň işçileriniň durmuşa geçirgen işleri munyň aýdyň mysallary. Welaýatyň Niýafadynak etrawynyň çägine ýerleşýän bu kärhana gahrman arkadaşymyzyň ýygyderli berýän tawşyryklarynyň ugur alyp hemde milli liderimizin himayet gollawundan netijeli peýdalanyp, uly esle bildirilýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýola goýdy. Hojalyk jemgyýetinde urnaşdyrylan häzirki zaman ösün kämil enjamlar kärhananyň zähmetseýir işgärleriniň ýokary hilli önüm öndürmekligine mümkinçilik berýär. Bu önümler ýurdumyzda kesgitlenen talaplara hemde dünýä ulumlaryna laýyk gelýän önümlerdir. Kärhana peýdalanylýan çyýmaly Balkan welaýatynyň Gyýanly şäherçesindäki polimer önümleri zawodundan, şeýle hem Türkmenbaşyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alýar. Täze kärhanaň her aýda 150 tonna çyýmaly gaýtadan işlemegi mümkinçiligi bar. Bu ýerde öndürilýän önümleň haridarlarynyň adälligini bellemek möhümdir. Önümleň daşarky bazarlarynda eksport edilýänini bellemek bolar. Häzirki wagtda bu ýerde öndürilýän önümler Özbegistana, Owganistana we Russiýa Federasiýasyna eksport edilýär. Bu ýerde zähmet çekýänleň aglaby bölüniň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bellenmäge değişilir.
Türkmenistan'ın prezidentinin yordamında degişli yerlerde durmuş iqtisadi taýdan ösürmegiň maksatnamasyna iqtisadiýetin döwlete degişli däl bölügini ösürmek ileri tutulýan uğurlaryň biridir. Polipropilen önümlerini öndürgen bu täze kerhananyň işçi ulukçylary beýik garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk bayramynyň giňden bellenijek ýylynda önümçiligi hasam giňeltmek bilen şanly tene ajaýyp zähmet sowgatlaryny taýýarlamagy maksat edinýärler. Häzirki gazanylýan netijeler bu maksadyň hasyl boljakdygyny anamartdyrga. Şunuň ýaly giň mümkinçilikleri döredip bergen mähriban arkadagymyda hususy kerhananyň işçi ulukçylary alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Paýtagtymyzdaky sanly çözgüt IT meýdançy hojalyk jemgyýetiniň binasynda Türkmenistanyň Bilim Ministrligi hemde Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasy tarapyndan eglandylan sanly innovasiýa atly bätleşiň jemleýiş tapgyryna badylyg berildi. Ýaşlaryň arasynda programa öpçünçiligi boýunça eglan edilen sanly innovasiýalar atly bätleşik, innowasion şäher sanly bilim, sowda we hyzmatlar ulgam boýunça IT tatlamalar, ýöreýte ugry maglumat howpsuzlygy we kiber howpsuzlygy atly 5 sany ugurlara bölünip geçirilgen. Oňa ýurdumyzyň mektep okuwçylary, başlangyç, orta hüneri we ýokary okuw mekdepleriniň talipleri, ýaş alimler 125 sany tatlama we program öpçünçilikleri bilen gatnaşýarlar. Bätleşe hödürlenýän program öpçünçilikleriniň tatlamalaryň Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň resmi web saýtyna hasaba alynanyny bellemeli. Bätleşiň maksady Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösürmegiň konsepsiýasyna, Türkmenistanyň sanly ykdysadyýety ösürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna hemde Türkmenistanyň sanly bilim urgamyny ösürmegiň konsepsiýasyny gözeňde tutulan wezipeleň amala aşyrylmagyny öpçün etmek, ykdysadyýetimiziň pudoklaryny sanly urgamlary giňden ornaşdyrmak üçin ýokary tehnologiýaly we bätleşli ukyply milli programy öpçünçiliginiň işlerini düzülmegini kämilleşdirmek. Şeýlekem 2021-nji ýylyň 16-njy martyny hormatly prezidentimiziň Ahal vilayetiniň täze döwrewap idare ediş merkeziniň gurulşygynaky işleň ýagdaýy bilen tanış bolanyny, raýatlarymyzyň ýaşamagy üçin has oňoýly Smart City, akylly şäher bilen baglanşykly tehnologiýalary ösürmekde, ýurdumyzyň bilim ulgamyna möhüm ornuň degişliligini aýratyn nagtaýyp geçmegi bilen bagly öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmekden ibaratdyr. Bätleşiň netijeleri boýunça tatlamalara baha bermeklik tatlamanyň derwaýslygy üçin, mazmunyň öz bolşulygy üçin, tehnologik çözgüdi üçin, programmerlemeň işlenip düzülen dili üçin, öz bolşulygy interfeýsiniň kämilligi ugudanlygy üçin, innowasion täzeçiligi üçin, program öpçünçiligi bilen tanışdyrylanyna, döwrewap kompýuter tehnologiýalarynyň peýdalanyp taýýarlanan programa öpçünçiligini görkezmeklik üçin, programa öpçünçiliginiň köp uğurlugy, ony işletmek üçin açyk dajalançyk ýanygy, şeýlehem onuň işçiligi sebäpli meseleleri çözmek üçin sarp edilýän wagty taşytlap bilýän üçin bahalanyrylýar. Ma'lum bolşaýaly häzirki döwürde akylly şäher, akylly öý ýaly düşünjeleň barha işçiň häsiýeti eýe bolýanyny nazar alyp, akylly şäherler konsepsiýasyny ösürmek maksady bilen ýaşlaryň arasynda täze program işläp taýýarlamalar işçiň ýerine ýetirilýär. Akylly şäherler konsepsiýasynyň öňde barjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň, şeýlehem internet serişdeleriniň saýlaşygyny esaslanýanyny bellemelidir. Şolun kömegi bilen şäher düzümleriniň we gullyklarynyň dolandyrylmagyny, ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokarlandyrylmagyny öpçün edýän bitewi ekologiýa ulgamy döredilýär. Bu konsepsiýa tutuş ulgamlary özüne birleşdirýär. Umuman ýaşlaryň arasynda programa öpçünçiligi boýunça eglan edilen sanly innovasiýalar atly bätleşiň jemleýici tapary turwaşdan netijelik häsiýeti bilen tapawutlanýar. Onuň ýeňjileriniň işlerini önümçiligi ornaşdyrmak üçin taslamalar ministrlikleri we pudoklaryň dolandyryş idaralaryna hödürlendiler. Spordyň dürli ugurlary boýunça ýaşlara badylygy berilmegi şanly finilleriň dawarlaryny tutuşýar. Türgenleriň ýeňişi bolan ynamy sport bätleşikleriň öz bolşy bedegine urulýar. Agyr atletika boýunça Aşgabaşygynyň birinjiligini almak uğruna geçirilen ýaş ufa türgenler ýüze çykardy. Aşgabaşygynyň sport we ýaşlar täze baş müdürligi tarapyndan geçirilen ýaş öňkülerden tapawutly boldy. Her bir portat türgenler üçin uly jogapkärçiligi urly. Agyrlyk münberine tarap ädim anam maksada okunlyklan koşdy. Bar güýjüň bir portatda jemlenmegi agyrlyk götürmekde ýeňillik töredýär. Bu ýagdaý her bir türgene mahsusdyr, ýöne ony ustatlarça peýdalanmak, öňde goýulan maksada ýetmek üçin ulanmak, ýygydaly türgeneşige ihlasa, erjelige bir baglylar. Şu häsiýetleriň aýdyň ýüze çykmasy agyr atletika boýunça paýtagyň açyk çempionatyny öz başy bedegi berdi. Ýaş türgenleriň sport babatdaky mümkinçiliklerini görkezdi. Aşgabaşygynyň açyk çempionaty türgenleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy.
Yurdumyzyň sport we ýaşar teatraty ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda Aşgabaşygyň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli geçirilen ýarys usatlyň ýüze çykmagyna mümkinçilik berdi. Çekilişli häsiýet etdiňen bäsleşik tejribe toplamakda ähmetlidir. Häzirki ýaş türgenlerimiň halkara oýunlaryna taýýarlanyň öz boşly tapgyrdyr. Dörli ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sport höwüsini has artdyrýar. Sportun bu görnüşiniň barha meşgullyga eýe bolmagy aýratyn birläliklidir. Belli bir derejede kämilleşmeň peýdaly ugruny öwürleýän sport bäsleşikleri her bir türgüniň başarmagyny kesgitlemekde möhümdir. Ýokary netijeleri gazanmak ýaşlaryň esasy wezipesine öwürleýär. Çekilişli häsiýete eýe bolýan sport bäsleşikleri türgünleriň tejribeleriniň artmagyna ýardam edýär. Gadakly häsiýete beslenen ýaş kämilleşmek babatda öz boşly mektebi urly. Bu ýagda ýurdumyzyň sport älemindäki awraýynyň ýokardygyny alamatlanýar. Munyň özi hormatly prezidentimiň sport ulgamyny amala asyrýan özgertmeleriniň üstünlikleri beslenýändigine şaýatlyk edýär. Her bir türgüniň ýeňse bolan ihlasy ýaşyň gadakly bolmagyny üpjün etdi. Sportun sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde, ýokary netijeleri gazanmakda ähmetli orna eýilýändigini durmuş aýdyn görkezýär. Ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipe öwürmegi ýaşyň çekilişli häsiýetini üpjün edýär. Hormatly amlardyň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna wepat atymyz Aşgabatda 13 aprel saat 20-den 14 aprel saat 20-de boljak wa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, günni ordan tile sekundy 9-14 metr käýerlerine 17 metrçe ýetýän şemal ufer howa gejesine 14-19 gradus, günnüdüne 27-32 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 21-26 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada günni ordan tile sekundy 8-13 metr ýetýän şemal ufer howa gejesine 11-16 gradus, günnüdüne 25-30 gradus maýl bolar. Mar welaýatyna azkin bulut howa bolup, Demirada günni ordan tile sekundy 7-12 metr ýetýän şemal ufer howa gejesine 10-15 gradus, günnüdüne 24-29 gradus maýl bolar. Leva welaýatyna azkin bulut howa bolup, Demirada günni tile sekundy 8-13 metr ýetýän şemal ufer howa gejesine 9-14 gradus, günnüdüne 22-27 gradus maýl bolar. Daşod welaýatyna azkin bulut howa bolup, Demirada günni ordan tile sekundy 9-14 metr ýetýän şemal ufer howa gejesine 8-13 gradus, günnüdüne 21-26 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada günni ordan tile sekundy 8-10 metr ýetýän şemal ufer howa gejesine 13-15 gradus, günnüdüne 26-28 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 14-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 7 göterim artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýat basyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäniň nazar alyp, basyla gurageýindigi maksat berýär. Mehriban ýerleşler, beýde günleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüni, ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeretsen ýa ähli tüşen özünni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun ýerleşler.